Ölümiň ýumrugy. Kella iza belagatit teraki. Ol wagt ýeke jan karkara gelse, we kile men aýdyljak rak. Kim äkitjek şony? We zanna ennehul firak. Adam şol gün ýagyn etjek, şol gün ýagyn etjek adam äpber gitmeli güni. Şol gün hakka ýüregiň ötjek. Ondan sonra näme? Jan çykmana durýar hawa, jan çykman durýar. We teffetis-saqu bis-saq, ol wagt ýeke baldyr baldyra ýapyşsa diýýär. Jan çykman durýar. Eşdenmirsiň öňçäk, jan çykanda aýak towuýar diýip. Aýagyň ujundan çykyp gaýdýar. Dide geldi. Soram göňläsip gelýär. Soram göbege gelýär. El-aýak towymana durýar. Şeýle göz açyk galýar, gözüni ýumýarlar. Adam şonda öz ruhuny gözläp galýar. Alyp barýarlar şonda. Allah bilen nirä alyp barýarlar. وَظَنَّ أَنَّهُ الْفِرَاقُ وَالْتَفَّتِ السَّاقُ بِالسَّاقِ إِلَى رَبِّكَ يَوْمَئِذٍ الْمَسَاقُ Bu nirä gitjekler? Allah garşy barýar. Bu kümmet däl o. Bu Kümüşdepäň gürrüň däl, Tehranyň gürrüň däl, Türkiýäň gürrüň däl. Bundan Allah garşy alyp barýar. إِلَى رَبِّكَ يَوْمَئِذٍ الْمَسَاقُ فَلَا صَدَّقَ وَلَا صَلَّى وَلَكِنْ كَذَّبَ وَتَوَلَّى أَوْلَى لَكَ فَأَوْلَى ثُمَّ أَوْلَى لَكَ فَأَوْلَى Waý seniň halyňa diýip Allah Taala. Allah Taala näme diýýär? Awla leke faula. Waý seniň halyňa. Näme diýip? Fela saddaka we la salla diýip. Ne dogran dogryny tassyk etdi bi, ne ne namaz okydy diýip. Ne la ilahe illallah Muhammed Resulullah boýun aldy. Ne de namaz okydy diýip. Waý seniň halyňa. Ayahsabul insanu en yutraka suda? O insan sen güman etýäň öz halyňy oýlarmyka diýipdi. Öldüň gitdiň tamam. Alem yeka nutfe. Ýada ber ýetdi ýamaşadan. Meger sen bir damja suw dädiňmi? Min meni şu şehwet suwdan. Ýumna oklandy enäň göwresinde. Summa kana alaka garagan bolup fehalaka fesewwa ýaradyp el-aýak barabar, göz barabar, gulak barabar, hemme zat barabar. Fejeale minhu zewjeýni zekere wel unsa şony erkek edip, zenan edip, Allah men soraýan jogap beriň diýýär. Eleyse zalike biqadirin Ala en yuhyiyel mewta, Aýa şol Zaty Mukaddes ki ady Allah bolsun kadyr dälmi ölüleri diriltmeklige diýýär musulmanlar. Bişek ki şol Allah her bir zada kadyr. Ondan şo taýdan şo günüň pikirini etmeli. Öwde jennet cehennem mamla bar biz bilen. Jennet nagadar awdan ýer bolmaly. Pygamberimiz öwüpdir şony. Fi jennati yetesaalun Fi jennatin naim. Dursun nygmat bilen baglyk diýipdir. Jennet diýdikleri baglyk diýip aýtdyr. Ýedi gat asmanyň üstünde Allah tebarek we taala musulman dogan 100 tabaga jennet goýupdyr. Ýedi gat asmanyň üstünde. 100 tabaga jennet baş depede. Jennetiň tabaga tabaga tabagasy näjire? Bir dünýäň tabagalary ýalak däl. Dünýäniň bir tabagy, iki tabagy sanar ýalak. Ýok. Her tabagaň arasy ýer bilen asmanyň arasy. Şu gadar ulukon, ulukon tabagalar bar depek. Iňki depekli jennet, Jennetel Ferdows. Pygamberimiz diýipdir, Allahdan jennet dileseňiz, Jennetel Ferdows diläň diýip. Otam şoň depesi Allah Taalanyň arşy, Arş bolýar jennetiň sakfy. Ini nagadar, in nagadar ulakan Allah Teala Kuranda üzünligini aýtmapdyr. Üzünligini Allah Teala bilýär. Inini aýdypdyr. Ve sari'u ila magfiratin min rabbikum ve cennetin arzuha semawati vel ard. Ini näde? Ini arzuha ini. Es-semawati vel ard. Ýedi gat asman ýedi gatdyr ýapşyrsaň, ýedi gat asman ýapşyrsaň bir-birini. Ýedi gat ýedi müň gatyny ýabşyryp, ýazsaň, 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 boljak näme bolar? Jennetiň ini. Şu gadar bir giň baglyk. Aňyrsy bärsi ýok, Allah da taýýarlyk goýupdyr. Otam şol baglyklaryň içinde baglarynyň tamam teneleri durşy bilen gyzyl diýär. Baglarynyň teneleri. Şahalar zatlary Kümüşden diýýär. Her bagynda porum-porum miwe bar. Ve limen khafa maqama rabbihi jennatan. Öz Hudaýyndan gorkýan adamdan üçin Allah Taala iki däne mahsus taýýarlap goýdy bar. Mahsus iki däne bag bar, muttaki adamlar. Bir-birinden parhlaýan. Awal başdan ne? Allah, Allah seni öwüpdir. Zewata afnan. Şahalary beter gür diýýär. Zewata afnan. Fihima aynani tejriyan. Iki däne çeşme akyp ýatyr şol bagyň içinden. Pygamber aýdypdyr şol iki däne mahsus bagyň ulakalygyň hakynda. Ýüz ýylda gezseň şu bagyň içinde, aňyna geçip ýetip bilmersiň diýipdir. Zewata afnan, şahalary beter gür. Fihima aýnani nazzahatan, iki däne çeşme, iki däne akar çeşme şeýle akyp barýardy her ýerinden. Fihima min kulli fakatin zawjan, her miwedan iki forma bardy. Fihinne muttekiine ala furuşin batainuha min istebrak, her ýerde halylar ýazyp goýupdyrlar. Haçalar ýazyp goýupdyrlar. Şoň haçalaryň iç tarapy, içlik tarapy diýä, äbrişem diýä. Daşyna gadar ýumşak bolmaly. Muttekiine ala furuşin batainuha min istebrak we jenel jenneteyni dan. Jennetiň miweleri ýakynjak diýse. Tamam bagly bir tezewür edilami? Içinden akar akyp barýar iki däne mahsus çeşme. Şu mahsus bagyň gürrüň. O jüdägäne bir jennetde başlar. Iki däne mahsus bir bag bar. Şahalary gür, iki däne çeşme akyp barýar. Her ýerine haly hatyr ýazyp goýupdyrlar. Min kulli fakiyatin zawjan, her miweden iki form bar. We şonda näme bar? Kasirat fihinne kasiratut tarfi lem yetmishunne insun kablahum we la jan. Içinde hur gyzlar bar diýip. Kasiratut tarf, gözüni ete oklap duran, namährem gözlemeýärler ýöne. Başga adam bilen onuň işi ýok. Lem ýetmishunne insun kablahum we la jan. Olary ynsandan öňçäk ne ynsan olara ýanyna barypdyr, ne jynlar ýanyna barypdyr. Ýöne şu bir täp-täzeje owadan zenanlar. Keannehunnel ýakutu wal marjan. Güýä ýakut we marjan ýalak. Şu borum Allah Taala jennetinde mahsus Hudaýdan gorkýan üçin taýýarlak. Mundan başga ýene bir jennet bar diýip. Wa min dunihima jennetan. Mundan başga ýene bir jennet bar. Iki tane jennet bar. O ne forum? O tada mudahammatan. Jenneti şu kadar ulakan ýaşyllygyndan taýa bärden gözlände gara görünýär. Fihime aýnani naddahatan. Bu iki däne bagda çeşme akanak, çeşme şeýle fewwara bolup dur. Fihime min kul, fihime fakiyetu we nahlu we rumman. Miwe bar, hurma bar, we şu baryň nar bar diýip. Fihinne haýratun hisan. Owadan hoş ahlak, bir hoş ahlak zenanalar bar diýip. Hurun maksuratun fil hyýam. Hury gyzlar eke şol hyýmalarda maksur. Daşary çykmaýarlar, gelmeýärler. Mahsus adamlardan çürin. Muttekiine ala rafrafin hudr, ýaşyl köpçekleri ýaplanyşyp, we abkariýin hisan, gyýmatly-gyýmatly halylar Allah taşlada goýupdyr.